Emme salam. Bugün очередной biznes prezentasyamız. Kim çağıran olsa, kim mesela şu sılkanı size veren olsa, ol adam bilen ondan soňra bu videonu görenden soň oturuň maslahatlaşyňlar. Näme etmeli, näme goýmaly? Bul biznesde hakykatdanam pul gazanyp bolýarmy? Hakykatdanam bul biznesde ne tolka pul gazanyp bolýarmy? Bul biznesde hakykatdanam miras goýup bolar ýa çagalaryňa aýdaly azatlyk gazandyryp biler ýa şolar ýa şanslar bar. Meniň adym Jogara, familiýam Kesenow. Meniň asnonoy biznes olarak bir направлениям, şu направление gelinim bilen birlikde ýapýas. Şimdi bu biznesi sizlere polnusta aýdaly ince hemme namesini düşündürecek. Näçe bu videonu kısa edebilsem şonça oňat adamlar uje dolgu video gören oklar, потому что bilýärsiňizler hemme kim uje häzirki döwürde informasiýon döwürde uje kelleler bita doly. O yüzdenem näme diýen näçe kısa bolsa şonça oňat. Bu online международный biznes, bütün dünyada işlep duran biznes. Şimdi bu meniň aýdaly tek направлениям biznes olarak ama men häzir kapitalynyň başga biriniň elinde işläp ýörün, ýene onuň kapitalynyň bul biznesem alyp gidip otyrdym. Näme şöne gidip otyrdym? Потому что mana çerez internet. Häzir men başga bir agyr iş etmeli bolan bolsam, men uje ikinji işe bir gün ederdim, 2 gün ederdim, soň uje meniň saglygymam, uje organizmim götermerde. O yüzden men bul biznesi näme? Men uje ýyllardyr arkaýyn bul biznesi äkidip bilýän. Ine akşamda gelýän 1 sagat, 2 sagat wagt aýryp bilýän. Gündizem ertir ir bilenem aýdaly 1 sagat, 2 sagat wagt aýrýan. Bul biznese ütkeşik wagt aýrmyan. Şimdi Forever biznesi aýdaly bizeriň ne tolka meni bul biznes bilen tanıştıran adam Farhat Guramşyň. Onuň bul biznese gelen wagty o da tek başyna geldi. Ondan soň näme etdi? O da aýyn bizeriňki gelini bilen edip başlady bul biznesi. Şular ýaly biznes ulatdylar. Global Team One diýerler bu grupuň adyny. Bul grup uje näme? 25 döwletden aňarda uje polnustu bizeriň ýurtdaşlarynda biznes partnerlerimiz işläp ýör. Edil mana menimki ýaly şu sagatda da prezentasiýa geçirip durýan biznes partnerlerimiz bar. Ondan daşary 200'den $1000 içeli gazanýan uje partnerlerimiz bar. Ondan daşary 140'dan agary uje top lider bolan bizeriň biznes partnerlerimiz bar. Menajer sebäsine ýeten. Olar näme $2000, $3000 üstünde. Ondan daşary näme ýene de top liderlerimiz bar. $10.000, $20.000, $30.000 üstünde gazanýan biznes partnerlerimiz bar. Bizlere geldiňizler diňe sizlere aýdaly biznes produksiýa diýenimiz ýok. Ondan daşary obuçeniýa nädip bul ýolda gitmeli. Men meselem ýadymda da 2008'de Türkiýe geljek wagtyň hökmen tanış gerekdi. Näme üçin endi tanışsyz, bilmeýäs, gorkýas, iş ýok, iş tapmaly. Soň näme diýetdik? Tanışaklar etdik. Meniň haýyr dowun garyndaşlarym bar bärde. Olaryň üstüne köp adamlar meni eşitdim. Meniň öňümden çykyp bilýärmiň, meni alyp iş tap berip bilýärmiň diýetdiler. Näme üçin? Потому что bära gelen soň garantiýa ýok. Ol adam iş tap bilmese, aňardan kars kabul etgeli ýene soň ol pullary näme iş tapylmasa izine gidip ýene de o pul aňarda bermek zorunda galýar. Şimdi bära geldiňizler ine aýdala bul biznese geldim. Maňa biznes öwredýärmiň, meni bu ýolda näle gitmesini öwredýärmiň diýen wagtda hakykatdan men sizlere bul biznesde näle ýolda gitmeli, näle ýolda sizlere ene bu ýoldan geç, mana bära gel, men seniň elimden tutýan alyp gidýän diýip şular ýaly sistemimiz bar, seminarlarymız bar, obuçeniýa sistemlerimiz bar. Täze katılan arkadaşımıza näme berýäs? Biznes naviçka diýip dokument berýäs. Ondan daşaram uje bizeriň seminarlarymız, marafonlarymız bar. Şimdi geldiňizler aýdaly diňe bärde sizler produksiýalaryňyz oklar. Näme alýasyňyzlar?
brendoway maştably biznes alyp dursunuzlar. 47 ýyl uje ýer ýüzünde, ene bul 48-nji ýylyna gitdi. Aýdaly 150-den aňar produksiýasy bar. Globalny internet magazinimiz 7/24 işläp duran internet magazinimiz 170 döwletde işläp dur. Nesip bolsa namam bar bir video çekmek, ona reels çekip başladım. Uje özüme challenge yndım. Mana bugün 6-njy günüm etdim. Şunun üçin meselem kiçik kısaca bir reels çekjek, aýtjak bolýanym. 200, $300, $400 bilen sen 170 döwletde ulakan maştably biznes gurup otersin. Ama gapdaldan adamlary eşden wagtym $300-400 bilen şular ya biznes kuracak diyen wagtym hiç kim sana onu sowet beri bilmeýärler. Потому что nerealne, o kelläňe sığmajak zat o zat. Ama sana bul işe katılan wagtym ya başga bir zat etjek wagtyň senin bir giden sowet berip sana ýaman sowet bermäge tapylayan adamlar köp. Näme diýerler olara? Diwanly ekspertler diýerler. Divanda oturan ýerinde telewizor görüp ondan bundan o informasiýa alýarlar soň sana ol informasiýalardan toplap sana oput berýärler. Ama sen onu dinleseň sen emedil olar ýaly adam bolýarsyň. O yüzden ene bul biznese geldiňizler diňe ýan gaýşmaýan internet magazinde yer ýüzünde işläp duran globalny internet magazinimiz bar. Ol internet magazinine näde 1 minutda elinize taýyn açyp berýäs. Hiç ýyly bir der dökmeden, bir ýardamadan, hiç ýyldam etmeden, özüň gynamadan 1 minutda internetden syrazy eline bul internet magazini açyp berýäs. Şimdi bul internet magazinim ýan gaýşmaýan 170 döwletde işläp duran internet magazin. Gatowa produksiýasy hemme zady bar. Uje sistemde daşy guruply. Meniň häzir ýurtdaşymdan partnerlerim bar. Men şol partnerlere özüm şular ýaly internet sayt açyp şoňa kaýd edip näme etjek bolsam bir giden galabalowka kellem agrart meniň. Ama men hiç sada kellem agratmaýan. Näme üçin? Потому что bärde hemme zat şulary ýaly düzüpdirler. Men diňe adamy işe öwredip, işe oturdup 1 minutda elde internet magazin açyp berýän. Gatowa produksiýalar, logistikalar hemme zat işläp dur. Her aýda eline pulu gelip dur. Meniň hiç ýyly aýdaly bu zatlara ýügürüp kellem agratmam gerek gel. Meniň diňe kellem agratma zatym bul biznesi izüçat etmeli, öwrenmeli, produksiýanyny özüm kullanmaly. Şimdi gelip VIP klientim bolup bilýärsiňizler aýdaly. %30'u indirmede geçip bilýärsiňizler, %5'de galman bilýärsiňizler. Ol sizleriň käbiri men ýok. %100 bahasyny aljak diýenlerim bolýar. Ol sen özüň satyp bilýärsiň. Ýok, kaýt boljak %5 indirim bilen aljak diýse syrazy kaýt bolanda %5 indirimden alyp bilýär. Ondan daşary näme? %30 skitkada geçip bilýär. Şimdi geçti. Şimdi näle stardy? Ene ýan gaýdyşym ýaly. Bir aýyň içinde syraz alsaň bolýar. $500 ya $450. O ýurda göre değişýär. Ýurtda dollaryň ümmeti näli bolsa şoňa göre değişýär. Ýok, 2 aýa jemläp alyp bilýärsiň bu startway paketini. 2 aýyň içinde nakapit edip alyp bilýärsiň. Ol sana baglan terjik. Sen haýsyny seçdiň? Meselem men häzir oturdum bul biznesimi ama düşündüren wagtda men tagtagym diş pasta kullanýan. Men tagtagym aýdaly şampun kullanýan. Men şul biznese çykarjak pulumy men 2-3 ýylyň içinde soğuyanma men $400-500 Ama men näme etdim? Men bir gezek çykardymdan bir gezekde aldım zadyny. Öz elimde artık internet magazinim bar. Men gidip daşdan tanamadyk, bilmedik markalamy alamokdany. Artık öz alýan markam, öz internet magazinim bar. Zadyny näme etdim? Öz internet magazinime adamlara tanadyp başladym. Ondan daşary men uje girenden näme bolup başlady? Maňa syrazy %25 kazanç berip başlady. Men uje ilk aýymdan pul gazanyp başladym. Elementarny, ene häzir doktor ili molimçilik, şonuň ýaly aýdymçy boljak bolsa, näme boljak bolsa, sizler ilk aýyňyzdan pul gazanyp bilýäňizlermi? Ýok, doktor bolmak üçin 4-5 ýylyňy berip okyasyň. 5 ýylyň berip bir okadyň. Ondan soň ýene de sen ýokary
nämelerine gitjek bolsaň, wraç boljak bolsaň internaturasyny okamaly. Opşy 9 ýyl sen okamaly. 9 ýyldan soň gelesiň, o da ýurda görä. Meselem mene Orsetde meni iş bilen tanıştyran şu biznes partnerim Farhat Kuramşyn 6 ýylyny berip okudy. Näme geletim diye $300 aýlyk alyatym. 6 ýylyny berip $300 aýlyk alyatym diye. Başga ýurtlary bilmeýän Orsetde diye şular ýaly aýlykdy diye. Meselem Türkiýede doktorlar köp alýar, dogry, wraçlar zatlar köp alýarlar. Şunuňky ýaly men bäre geldim bul biznese gelip men 6 ýylym bermek gerek, gel maňa 7 ýylym bermek gerek. Men uje ilk giren aýymdan pul gazanyp bilýän. %25. Häzir men magazinlarda da işläp gördüm. Ine ýurtdaş hemmemizem çykyp işläp gördük. Gelip magazinlarda işledik Türkiýede näme berýär? 1% berýär satýan zadymdan 1%. Sen aýdaly $100 aljak bolsaň, näme etmeli? 100 sen zat satmaly. 1% aljak bolsaň şonda. 100 san zada satmaly. Endi bäre geldin, sen uje ilk girişinden özüň uje ikisilik alyp girenden soň sen uje 25% gazanyp dursun. Şimdi geldi mana paşaga sistema nädip meni uje biznesi gurmaly. Bul biznesde nädip aýdaly pul gazanmaly. Bul biznesde nädip izine gelen adamlary nädip biznesi öwretmeli. Hemme zady polozna komanda nädip tutmaly. Aýdaly lider nädip ýetişdirmeli. Hemme zat maňa paşa öwret otirler. İşte girdik mi her ayda nämemiz var? Marafonlarımız var. İşte häzir mana bul ay uje 46-njy marafonumuz bitdi. Indi 47-nji marafon. Gözüňize getirmeli. Hemme şu marafon berýän adamlar ağzından $3.000, $5.000 gazanýan adamlar, Eagle manager bolan adamlar berip otyr marafonu. Indi men gözüňize getirdiler. Bir video görün ya başga bir zat biri bilen gepleşerin. Meniň şol 1 sagatym, 2 sagatym ya bir şu 24 sagatym bir günüm geçýär. Ama men bärde maňa $4.000, $5.000 gazanyp duran adam maňa bilgi berip otyka men näme üçin meni görüp muny öwrenmäýin. Bizler ene hemmemizem ýurtdaşyna geldik, ýurtdaşynda hemmemizem dili bilmeýetiňiz, dilini öwrendiňiz, işlerini bilmeýetiňizler, işini öwrendiňizler, hemme zadyny öwrendiňizler. Näme üçin bu biznesde pul gazanmak üçin munyň biznesiň şartlaryny öwrenjekler. Aýdaly birinji urok sel miçta priçin. Häzir hemmeňiziň arzularyňyz, haýallaryňyz bolan soň ýurtdaşyna geldiňizler. Günüňiz rahat bolsa hiç kimem gelmeýär şo ýerde. Näme üçin? Gün rahat, başga adamlaryň gelenini görüp, olaryň gyzygyna gelen adamlarym köp çydamaýar bärde. Sıraz izine gidýärler. Näme üçin? Onuň nämesi ýok, seli ýok, arzuwy ýok, hiç ýeli bärde onu tutar ýaly. Gidýär. Men 2008-de gelen wagtym bizlerin tanıdık oğlanlarımız geldi. Şonu ýaly ýene de gitdi, köpem durmadylar. İzine gittiler. Näme üçin gitdi? Потому что hemme günü onuň. Ol näme? Hemme kim Türkiýeге gitmiş, hemme kim Türkiýeге gitmiş gyzygyna gaýtdy. Geldi, gördü, bärde ha gara derek işlemeli. Daň bilen turmaly, giýje baryp ýatmaly. O zatlar gördü, wagty näme etdi? Abratny izine gitdi. Hiç ýyly bir tutýandy. Ama häzir sizler näme üçin şu ýerde işläp ýörsiňiz? Sizleriň çağaňyzy okutmalydyr. Öý almalysyňyzlar, maşyn gurmalysyňyz ýa kar düzmelidir. Şular ýa bir sizleriň arzuňyz ýa bir miçdaňyz bardyr. Bolmasa sizi bärde hiç kim tutup bilmeýär. İşte bul ene birinji urogumuzam ene şol. Bul biznese gelende, bul biznesde yer almak üçin sen ilk önce arzularyny, haýallaryny tapmaly. Ana ondan soň sen bul biznesde yer gazanyp bilesiň. Şimdi ikinji urogumuz spisek aýdaly klient nädip adamlar işe çağırmaly. Tanıdık listamız nädip çykarmaly. Toy edýäs elementarna. Toýumyza barýas, toy mekany gepleşýäs. Aýdy meniň toy mekanym diye 300 adamlyk diye ondan köp çağırma diye. Sen ya meniň adamym köp 600 adam çağırmaly men. 300 adam bolsa şol adamlaryň içinden aýryp işte toýa näl swobodna çağırýas adamlary. Ama näme üçin? Bäri biznese pul gazanmak üçin adamlar çağırýar, biziň tanadymyz ýok, biziň onymyz ýok diýip oturýar. İşte ine bärde bu zatlary ikinji urogumuzda onu öwredýär. Üçüncü urogumuz mana adam çağırdym aýdaly
Menin selim bar, menin spisegim bar, men adamı çağırdım. Ol adam geldi. Bu biznese näme diye? Menin wagtym ýok, menin pulum ýok. Menin senkiýaly tanydygym ýok. Men gepler bilmeýän senkiýaly. Bu zatlar näme diýmek? Munyň hemmesiniň düýbi, köke men bu biznesi düşünemok. Maňa birazjyk oňatça öwret, düşündir diýip oturşy adamyň. Näme etmeli? Bizler şo ýerde meniň pulum ýok diýse dogrudur, o pulum ýok diýip amaçlym 2-3 aýdan görşe ol adam ýa bir eşik alar, ýa bir zat alar, ýa bir telefon alar, puly ýok diýip oturan adam. İşte o yüzden näme etmeli? Bizler ene şo zatlary akuratny, gramatny jogap bermäni öwrenmeli. Adamy gözüni açmaly. Hemme kim häzir gözü görýär. Yeni gözü görýär diýende aňy taýdan görübilenok. Näme üçin? Bu biznesiň näme berýänini görübilenok. Bizler şonu görkezmeli. Dördüncü romuz näme? Ine nädip bul biznesde pul gazanmaly? Nädip bul biznes gurmaly? Diňe bärde satış yapmaly däldi. Nädip kökli biznes gurmaly? Bizlerin ýüzümizden çağalarymız, gelinimiz, ýa-da oğlumuz, ejemiz, atamız bu biznes olary miras halynda da olar munyň özüni görüp oturar ýaly. Köklü bir biznes bu. Onun üçin mene 4-nji romuzda bunu öwredýär. Näle aktivlik yapmaly? Şimdi bu kampanya näli kampanya? Elemente häzir hiç. Şimdi kampanyamız ýanka içmeýäli Forever Living kampanyasy. Bul aloe verany öndürip östürýän ýeketek kampanyany Forever Living. Näme üçin? Потому что hiç hili aloe verasyny daşdan alan ok. Meselem bar. Bizlerin kiýaly şular ýa network marketingler daşdan alýar aloe veralaryny. Ama Forever Living näme diýer? Forever Living sobstvenni özüniňki plantasiýalary. İşte o yüzdenim bu hiç kimden näme zato Forever Living'den alýan kampanyalar bar. Şol aloe verasyny. Videony aşağı golýun, videom açynok. Ha, indi mana. Häzir ine şu ýerde görkezýär plantasiýasy ýeriniň ullugunda, yer ýüzünde iň aloe verany öndürip östürýän kampaniýa, 7-nji kampaniýa Guinness kitabyna giren sobstvenni özünki hiç hili daşdan näme etmeýär. Ondan daşar ine hatta gözüňize getirin bu aloe vera şular ýaly prirodna arassa näle ine el bilen alyp hatta aşagyna haşal otlar çyksa şona ýürite mallary bar özüniň bakýan şo mal göwürüp mala ýidirýärler. Indi meselem mana fabrika getirdiler aloe verany el bilen alýarlar. Ruçnoy däl. Way ruçnoy alýarlar. Gidip bir makina bilen däl. Onuň saçy saýlap seçip alýarlar. 5 ýylky bolan aloe verany alýarlar. Täze dälden 5 ýyllap durup 5 ýyllap oňa nämeden aloe verasyny alýarlar. Indi getirýärler ine el bilen seçýärler, daşynyň kojrogyny aýyrýarlar, içiniň jelatinini addeline. Seredinde ruçnoy, daşy makina şunu edip bilmeýän, näme makina munça giden zady saýlap bilmeýär. El bilen saýlap seçip bizlerin elimize живой aloe vera gelýär. Näçe grad temperaturada saklanyp gözüňize getirinler. Meselem uje Niderlandiýada, Gollandiýada ulakan edil şu aňarda kal fabrikasy bar. Konteynerде aloe vera gelýär, bärde uje kutulara uýup näme diýerler, gatow gelýär. İşte aýtjak bolýanym bizler şular ýaly bir nadýojny, appak list ýaly görünüp duran kampaniýa bilen işleşip otyrs. Öz produksiýamyzy gözümüz bilen görüp, elimiz bilen tutup iýip bilýäs. Ama häzir şul biznese katılmadan önce men daşdan gidip başka yerlerden men diş macunu alyatym, şampun alyatym. Men hiç hili ol näle çykarylyp otyr, onuň düzüminde näme bar, näme ýok. Men hiç zatdan habarym ýok. Ama men bärde garantiýa ine bizim biznes partnerlerimizden gidenler var. 2500 level up program yapan wagtyň şol plantasiýasyna Amerika, Arizona sizlere firma özü priglашение berip çağırýar. Şimdi aloe vera diýende aloe vera ilk nämede
dünya çıkanı gutsa häzir ütgedi. Ine şol aloe vera içijegi bilen çykdy. 169 döwlete ilk önce ene şunu ýaly aloe vera bilen çykdy şol. Bunun içinde bir profesör ya bir vraç ya bir uçony içine amino asitleri, vitaminleri, mineralleri hiç haýsyny goşanoklar. Näme? Bul dowal prirodna. Hipokrat, Karl Linnaeus, Ibn Sina, Müsür'ün ene şol nämeler, şol döwürlerde hatda Kur'anda, Bibliýede de şol aloe verany ýatlap geçýärler. Näme üçin? Aloe vera bul näme diýär? Ibn Sina'nın nämesi bar? Yerdäki doktor. Aloe vera şonuň ýaly adlandyrýar ekeni. Yerden çıkan doktor diýip. Gerçekten yerden çıkan doktor. A buna aloe vera diýen wagtda näme düşünýäs bize? Bizleriň işiklerimizde önümüz üçin staletnikler bar. Ol däl. Ol aloe verany içden içip bolmaýar. Ol aloe vera, aloe veranyň 400 görnüşi bar. 400 görnüşinden ýeketek bir görnüşi bar. Odam latinski ady Barbadensis milis diýen türüni içden kullanıp bolýar. Ene bizleriň kullanýan aloe veramyzdan Barbadensis milis türü. Şimdi geldik Aýdala. Men özümden aýdaýyn-da. Hiç kim idealde men özüme sagdym diýetim, ama mende de näme wagtym geçmegi bilen dawleniýe boldy. Ondan sonra başga Aýdala aşgazynda problem boldy. Edil şonuňky ýaly. Maşyn minýäs, maşynyň ýagyna, suwuna seredip minenimiz bilenim. Diňe onuň bilen maşyn ýören oba. Maşynyň başga da zapçaslary bar. Şol birisi bolmasa birisi sen üns vermesen gidýär şonu çalışmaly. Ama bizler onuň ýaly maşyn ýaly däl, zapças çalışyp bilmeýär. Bizleriň içki organlarymyz çalışyp bilmeýär. Bizlerde her hil problem bolýar. Bizlere 7-24 organizmimiz hyzmat edip dur. Ama bizler iýenimiz, içenimiz bilen näme diýes? Onları yerini doldurup bilýäsmi? Ýok. İşte näme bu firma gelip men nämeni diňe biznes aldym mükän diýsem, samam diýelim men diňe biznes almandym. Men bäre gelip Aýdala hakykatdan biznes aldym elime. 7-24 işläp duran internet magazinim bar. Milliardna internet magazinim bar menim. Ol bir. Ondan da şaram men swobodny bolup bilen, wagtyň geçmegi bilen men bunu sistem boýunça etsem, realny men swobodny bolup bilen. Ama men häzir gedip ýören işimde, biriniň elinde işläp ýören ýerimde maňa garantiýa ýok. Ertegi bir gün men ol işimde ýa bolen, ýa bolmaýan. Ama bu biznesde men swobodny bolup bilen. Men özüm Aýdala biznes ýapabilmän goýmasam, bu biznesde mene hiç kim näme etmeýär. Bu biznesde arkaýyn uspešni bolup bolýar. Ondan da şaram ene menim bilmedik zadym, men saglygymy gazandym bäre gelip. İşte men Türkiýe'ye gelen wagtym hiç zat ýok ýerdim, meniň burnum ganyýatdy. Haçan görsen kellem agyrýatdy. Men ene şu zatlary, şol produksiýalar kullanıp başlan soň näme başladym? Realne häzir primerne häzir ene 40 ýaşymda. Men 35 ýaşymda 40 ýaşly adamy meýzetdim. Haçan görsen kellem ene geldim, men elmydam 7-24 ýaşda bolsam bilýär. Bir gün oňat bolsam hepden 5 gün 6 güne haçan görsen kellem şapkadan basyp gaşmam görünmeli. Şunya agry, şunya işlep näme ýüretdim. İşte näme etdim bäre gelip ürünler kullanýasa güne mene oturup ýatlys şonu indi sen kellen agyrýar ki oňa zatlaryň ýogy hiç şeýle dip ýatlama boldy. Näme saýasynda boldy? Ine şu ürünleriň saýasynda boldy. O yüzden näme diýilen men adamlara aýdy bilen adamlara bu ürünler çuwda däl. Senin organizmiň çuwda. Ýene sen o çuwda kömek etmek üçin sen ol çuwdany oňa tatlar bilen beslemeli. Şimdi ene geldik Aýdala. Meniň onym bar, meniň bu ýerim agry, o ýerim agry. Fark etmez, niriň agrasy agyra bersin. Ine bunu döreden näme bar? Profesör Yelena Gurskaya diýen şol Vital Path sistemi döretdi. Hemme ýurda bu girizildi. Näme? Bul Vital Path sen näme-näme de bolýar. Ine şu içinde
aydaly 5 tane ürün var. Şu hemme zatda da gidiyor. Bunun sünk keselen bar, ýöreýte sünk üçin, ýürek üçinem bar, aydaly poç üçinem bar. Aşgazyňda problem bolýan bolsa onuň üçin, dawlen üçin hemmesini sen alyp şu Vital Pad nabordan kullanyp bilesiň. Onuň üçin bir doktor ýa bir professoruň gelip sana sowet bermegi gerek gel. Arkaýyn alyp kullanylýan bular derman däl zat däl, bularyň ýan etkisi ýok. Seniň bir ýerine ziýan beren ýeri ýok. Nabarot, bular iç başlasaň seniň aýdaly başga bir ýerlerinde kemçilik bar bolsa olary içeri durserki, oňa da gidýär. Oşonuň kilo kontrol ürünlerimizem bar. Kilo diýende kilo diýil, diňe kilodan daşaram bizer detoks geçip durmaly. İçlerimizi ýuwup, ýykap, içimizi sagdyn boljak bolsaň gerçekden detoks diňe içiň ýykamak däl, detoks. Umstynny tarapdanam. Bilesiňizdir, köp kilolu bolsaň saglyňa da zarar bar, düşünmeňe de zarar bar, hemme tarapdan zarar bar. O ýüzden bu zatlary ökman bir näme dälden bu zatlary gerçekden saglykly bolmak üçin içmeli. Ondan daşara aýdaly 2 cc bilen geldiňizler, 2 cc bilen geldik, näme bolduk? Asistan supervisor bolduk. %30 uje bizerim skikkamyz bar. Ondan daşaram %25 uje kazancym bar. Menim asistan supervisordan uje adam çagyryp uje biznes adam katyp men pul gazanyp başlaýan. Şimdi supervisor bolmak üçin näme etdim men? Aýdaly bir aýyň dowamında özüm ýa 4 tane adam kaýdetdim. Olaram 2 cc-den girdi. Meniňem 2 cc-im bar. Näme boldu? Jemlenip 10 cc boldu bir aýyň içinde. Men uje %38 indirme geçtim. Kazancym %33'e geçti. Şimdi asistant menajer bolmak üçin näme etdim? Endi men uje ýeke dälem, meniň uje grubum bar. Näme etdim? Aşagymdaklarym işläp başlady. Olaryň näme? Aýda 10 bal yapan wagty meniňem özüm duramok işläp ötin jemlenip 20 bal boldy bir aýyň içinde. Ikinji aýym 40 yapdym. Näme boldy? Asistant menajer boldum. Asistant menajerden näme boldy? Uje meniň skitkam %43. Uje kazancym meniň %38'e çykdy. Seredin alýan zatlama bar hardan öter. Meniň uje kazancym ýokary galyp gidýär. Menajer sebesem şonuň ki, ýaly 2 aýyň dowamında 120 cc bu da edel grup bilen ýapyly. Näme sirazy 120 yapan wagtym menajer boldum. Seniň skitkaň %48, kazancyň uje %43 bopdur. Menajerden soň tam gyzykleram mundan soň başlaýar. Tam ine biznesiň başlaýan ýere. Seniň awtoprogram, seniň aýdaly ondan daşary gezelinçler firmanyň hasabyna, ondan daşary chairman bonus, ine prezidentski bonus, 13-nji zarplata. Bular menajerden soň başlaýar. İşte menajer diýmek näme? Menajer diýmek samastoýatylny uje ol adam özü grup aýdaly izinden lider çykaryp ol adamlara edil özü ýaly menajer edebilip olar adam $2000, $3000 kazanmagyny öwredýän adam bolýarsyň. Sen uje gatow adam bolýarsyň. Menajer diýmek. Şimdi awtoprogramy bar meselem. Awtoprogramy näle? Awtoprogramy 3 urüni var. 1-nji urün, 2-nji urün, 3-nji urüni. Sana 36 ay boýunça firma böýlep felerlerinden daşary berip durýar. Sen awtoprogramyny yapan wagtda. Munam gurubyň bilen ýapýan tek başyna däl. Soň näme de bilesiň? Sen o puly iste puluny alyp bilesiň, iste aýdala maşyn aldynmy, ol maşynyňa geçirip durýasyň, fark etmez, onu sen çözýärsiň. Ondan daşary ýanka ismeýaly ýylyň dowamında arkaýyn ýurtdaşlaryna, firma hasabyna eagle manager bolýarsyňyzlar, gidip bilýärsiňizler. Ondan daşary ene prezidentski bonusumuz bar. Prezidentski bonuslar bu da top lider bolandan soň, ene şol uje menajerden soň başlaýar bu da. Şimdi bizlerden abyşny soralar da nädip meselem ene sizleriň partnerleriniz $10,000, $20,000, $30,000 kazanýarlar. Uje ilk gelendenem uje aýdala sistem boýunça işleyen adamlar $2,000, $3,000 üstüne çykýarlar. Mesela mene yurttaşlarynda işläp ýörüs. Bizler ýyllap işläp ýörüs, bizler oňa summa çykyp bilemizok. Aýdala $4,000-5,000 üstüne çykyp bilemizok. Seniň biznesinde näme? Bizim biznesimizde gerçekten bu zat bolýar. Ine näme sekret diýende, sekret ine
Atilla İkatel'in Gidafalv'ın bizlere Uran sisteminin sekreti var. O sekret näme? Her 4 aydan seminarlar. O seminara giden wagtyňyzda näme gazanýasyňyz? Sizler diňe o seminara baryp biznes däl, aýdaly başga diňe pul däl. O ýerde näme gazanýasyňyz? Myşlenýä. Ol bir. Biznes var adam eşdiňizlermi? Eşdiýärsiňizler. Biznes var adam. Pul var ada gazanýan adamlar görýäňizlermi? Görýärsiňizler. Samy gulagyna okrujenýa. Seni urşap bilen adamlar, näle adamlar. Olar hemme aýdaly pul gazanýan, bul hemme özüni gelişdirýän, hemmesiniň seli var, hemmesi hem diňe ýokara ýüregän adamlar, ýokara çyrmaşýarlar. Hayatda şu hayat näme berýän bolsa oňa kail bolmaýarlar, ondanam artygyny gazanyp oňa durmuşda ýaşamak isleýän adamlaryň içinde bolýasyň. Ama bizler häzir meselem meniň çevremde bartym olar ýaladym. Ýok, hemmem men özüm ýaly doganlarymam, başga tanydyklarymam hemmesi menimki ýaly üýtgeç pul gazanýardylar, aýdaly $1000 $500, $600 onun üstünde gazanmýetdiler. O yüzden soň meniň okrujenýamda onýa adam bolmasa men nirden men özüm onýa pul gazanayım. O yüzden bu seminarlar näme üçin gerek? Bu seminarlar senin ilk önce düşünjäň değiştirmek üçin gerek. Senin işten değişen wagtyň senin durmuşyň hem değişýär. O yüzden ilk önce näme etmeli? Agaç meýwe bermedik wagtda agacın şahasyna değmesinden agacın köküne dökünüberýär. Bizleriň hem şol işten başlamaly. O yüzden bu seminarlaryň bizlere bu zatlary berýär. Şimdi ene 22. oktýabrda Tursiýada, Antalya'da seminarymyz bar. Hemmeňizem çagyrýan. Gelinler bizler bilen ki bolmasa da bilmeýän bolsaňyz kim size bu videonu atan bolsa ondan soraňlar. Näme etmeli, näme goýmaly, näde gitmeli, hemme informasiýa biznes barada soraňlar, öwreniňler. Gerçekten durmuşyňyzda aýdaly bundan başga da şans bolubormy? Bolar. Ýene munyňky ýaly mümkinçilikli. Meselem men toşny bilen meniňki de bolmajagyna. Näme üçin? Потому что häzir men özümem öň biznes ýapyp gördüm. Men öňümde hiç hile abuçeňe berip, maňa bu ýol näle geçmelisini öwretmän soň näme etdim? Men o biznesi başarly hak edip bilmedim. İşte bu biznesde näme diýen? Meniň öňümde uje ýol görkezýän ýol belentlerim bar. Meselem haýsyndan tutanda Atilla dollar we milliarder. Meselem meni işe çağıran adam Farhat. O aýdaly $15.000 üstünde gazanýar. Onam işe çağıran Sergey Savloviçem şolar ýaly $15.000 üstünde pul gazanýar. Men olar dinlesem, men arkaýyn %100 bularyň derejesine ýetip bilýän. Bu 24 sagatym mende de bar, ene sizlerde de bar, ene şu videonu görýän adamlarda da bar. Ama o 24 sagatym näle ulanýasyň? Ol senden zawist edýär. Bir uspešni adam bilen neuspešni adamyň üýtgeçligi mene şu ýerde ýatyr. Uspešni adam 24 sagatymy, wagtymy näle peýdaly ulanaýyn diýe. Neuspešni adam meniň wagtym ýok bu zatlary görmäge, bu zatlary öwrenmäge diýer. İşte bizleriň bugünkü kararymyz bizleriň ertirimizi çözýär. O yüzdenem dogry düşünüňler, dogry karar alyňlar. Arzu eden hayatyňyzda ýaşamak üçin. Bugünlükçe meniň aýtjaklarym bunlar. Hemmeňedem spasiba. Birazjyk bolsa da meniň häzir beren bilgim siziň durmuşyňyzy üýtgedi biler diýip düşünýän. Teşekkür ederim canım. Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz canım. Ağzına sağlık. Spasiba sizlere. Bilgilerin için minnettar. Spasiba. Bitti mi zaman? Bitti. Zamanam bir minutdan azıcık köprek var. Rica ederim. Çok güzel. İyi. Harika.
Orta attım, sizlerim gününüzde beri prezentasiyalar var şol Türkmenistan'ın grupta, Telegram'da. Türkçesi var. Evet, Türkçesi hem Orsçasını hamzım koydum. tamam. Bir minutumuz var. Aydışıp değişecek, soracak, koyacak adınız var olsa aytabilirsinizler. Şu biznesi değişti. Evet. Birisi değişti. Sonra bakıp sabah bayağı da yazdık. Şeyde planör kadar. Girdim, gördüm, dinledim. İyi yapmışsınız. Harikaydı. Indi şunu yapacak. Mesela bir hepde men özüm bersem, bir hepde de mana şol aslında her hepde giyirmeli yani Evet, kaçırmalı değil onu. Ama işte hani bizlerim şu yerden öğreniyoruz köp saatleri. İşte sizlerim el bizleri aladım. Sizlerim giyiriversiniz de sizlerim onu öğreniyorsunuzlar. aynen. Harika zatlar açtı. Bak hatta. Tabii tabii. Yazdım, yazdım, İyi. dinledim. Evet, İyi işe yeni sabah. çağırma. İşe çağırmalar. Evet. Evet.